117-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, Allah tebarek ve taala öz falyna salyp haýsy bir taat ýeke etýäs. Muhtelif taatlar bar Islamda. Allata towfyk bersin awwal şony etmeklikde şerigata görä etmeklik. Ikilenjidende şol ybadaty yhlas bilen etmeklik. Allatdan towfyk diläliň inşallah taala şuny sag aman maksada inşallah aşyrsak. Ýagny ta ahyr demimize çenli Allatala bir imanly ýaşap we soňumyz hem imanly bolup gitmeklige Hudaý tabarak towfyk bersin. Allah Tagalaň özi-de Kuranda pak kelamynda we la temutunne illa we entum muslimun diýipdir. Ýagny ölmäň meger musulman ölüň diýýär Hudaý Tagala. Bu bir sorag bar. Musulman ölmeklik aýa biziň elimizdemi? Şeý diýip aýtdy Hudaý Tagalaň ölmäň meger musulman ölüň diýip aýtdygyndan mana näme? Musulmanyň manasy näme? Oňça şony bilmeli. Musulmanyň manasy ýagny teslim, Hudaýa boýun goýan, şerigata boýun goýan, şerigaty boýun alan, yslama görä ýaşamaklyga hakgaýt ünsüni, ýüregini berene diýerler. Musulman diýip şoňa diýerler. Osam Allah Tagala Ve la temutunne illa ve entum muslimun, Ölämäň meger musulman ölüň diýip aýtdygy, ýagny hemişe musulmançylykda ýaşaň, Allah Tagalanyň aýdanyna görä ýaşaň, Allah Tagalaga teslim bolup, başyňyzy eňip, boýun alyp ýaşaň, Ki ölümiň haçan geljegi däl, belli däl, haçan gelse illa we entum muslimun, şo teslim bolan ýagdaýyňyzda, ýagny çyn musulmanlykda siz barahym ýaşaň ki, şol ýaşaýşyňyz ýalakda şo musulmançylyga görä ölüm başyňyza gelende musulmançylyk bilen dünýeden gider ýalak diýipdir. Onuň Resul aleýhissalam näme diýýär? Kema tahyuna tamutun we kema tamutuna tuhşarun diýýär. Ýagny ölşüňiz ýaly, ýagny ýaşaýşyňyz ýalak ölersiňiz diýipdir. Näme ýaşap ýörsiň? Şu ýaşap ýörşüň ýaly ölersiň diýýär. We kema tamutuna tuhşarun eýni şi ýaşap ýörşüňiz ýalakda ölşüň ýalak şu ölşüňiz ýalakda görden hem goparsyňyz diýipdir. Inşallah Taala hemmete deýliň. Alla soňumyz iman etsin, yslamymyza görä, Kuranymyza görä ýaşamaklyk we şonuň bereketine hem dünýämiz hem ahyratymyz abat boljak musulman doganlarym. Hop. Bu gije sorag-jogap bölümi. Tabaşyki musulman doganlarymyz gelip bir sorag orta oklaýança, men öňçä şu bir kulluň içinde soralan soraglar bar, otam şolary size men Arz etsem inşallah sizede kän peýda bolar maňada sogap bolar inşallah. Awalky sorag şi. Bir wagtda namazda sen näde kem dik dursuň awalky rekatynda ikilenji rekatynda namazyň üç rekat bolsun ýa dört rekat bolsun ýalňyşlyk ýüzünden görseň malahym alhamyň ýerine näme okypdyr Ettehiyyatu lillahi okaýarlar. Alhamyň ýerine bäzen bolýar adamzat ýalňyşýar. Haýsy bir gaýga giripdir, haýsy bir şowga giripdir, hulasa, Alhamyň ýerine namaza duranda, Ättähiýýatu lillahi wes-salawatu wet-taýýibat diýip şoň başlaýar. Osam şony haçana çenlim okysaň, sejde wajyp bolýar. Osam Mowlana Muhammet Omar Säbazi rahmetullahi aleýhiň bäşinji jildinde şoňa jogap beripdir ki, bir adam Alhamyň ýerine Ettehiýatony okysa, oňam şo Ettehiýatu lillahi wessalawatu wettaýýibatu Esselamu aleýke eýýuhen nebi Eýýuhä barsa, Eýýuhäden bärde dolansa, oňa sejde wajyp bolmaýar. Ýagny Alham okaýarkamjykda gidibermeli. Emma ýok, eger şo suratynda barsa, Eýýuhä barsa ýa ondan-da geçse, Ettehiýatyny kamyl okypdyr, görseň bir wagt bolupdyr, ow men Ettehiýatyny okypdym, alhamki alham okymaly men şeýdem. Otam şu suratynda şeýle bolsa, onda näme etmeli? Onda ahyrda sehw etmeli. Ýani namazyň ahyry üç rekat bolsun, iki rekat bolsun, dört rekat bolsun, bir tarapyna salam berip, iki tarapyna salam berse bir irat ýok, gawsy bir tarapyna salam berýär, iki tarap sejde etýär. Otam oturyp Ettehiýatu, Allahumma salli ala bäş okyýar. Öte, teşehhudy okyp, salam berip, iki tarap sejde edip, Soňram oturyp Ettehiýatyny ta ahyryna çenli okymaklygy. Bu bir gürrüň. Hop, baraý diýip, aýry musulman dogany gelibiljek bolsa. Maşat däde geljek bolupdy. Olara-da inşallah soram hak ederis. Jezakumullah we aleýkumessalam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Oraya Maşat däde gelebilýärmi? Assalamu aleýkum. Salam aleýkum Ahun däde. Wa aleýkum Maşat jan gawmyň? Ahun däde gowmy halyň? Alhamdulillah. Sagmatyňmy? Gowy alhamdulillah Ahun däde gowmy? Janyň sagmy Ahun däde? Gawy gawy. Jan Maşat jan işiň boldumy? Ahun däde e, birden öňçäge bir haýyştym şi oglanlar zeň urýada maňa zeň urup e, hala neti gat hala girip başarmaýala maňa sual sorýala ki Ahun dädenden sora diýip. Hawa. Indi öz netleri gatdyr hala kän işläp bolmaýarmykä guşy bilen. Biraz şu ki men bir muga dobary gezdim maňa zeň urýarlar oglanlar. Şuny ahunäzini sorap ber diýip. Boldy. Hop netler gatdyr işim ýok gaty ku. Ondan soramda Hekim ahun Garinjikden saňa köp daga salam diýdi. O da boýunda galmasyn. Wa aleýkum aleýhissalam. Jazakumullah. Ahun näde şi namaz jemaatda okuy otykaň şi parza oty namaza duraňda bir däne saallar şi ahun alham okyp duka sen de şo alham okyp bilýäňmi içiňden ýa ikilenji reket parza üçlenji reketde ýa saket bolup durmalymy? Öde Maşatjan ymama baryp üýýäň. Ymama baryp uýaňda biziň iki form namazymyz bar. Bir ymam gaty okyýa, ertir namaz, agşam namaz, ýassy namaz. Bir ýuwaş okyýa. Ýuwaş okyýan haýsy? Ýaňky ertir, ýaňky öýle namaz bilen ikindi namaz. Osam ymam haýsy bir namazy gaty okyýan bolsa, şo ymam bilen bileje Allahu ekber diýipdirsiň. Ymam bilen bileje bolup, hemişesinden ýa şunlukdan bir aýdaýyn o-da, Ymamdan öňçe Allahu Ekber diýip sawulsaň, namazyň dogry däl. Namaza ymama üýşüň ýalak, hetmin şu Allahu Ekberiň ymam bilen bileje-de bolsa boldy, şondan biraz yza düşmekligine habardar bol. Öňe düşmeklige habardar bolmaly, yza düşeniniň aýby ýok. Des-deňje-de bolsa, munda-da bir irat ýok. Ozam Allahu Ekber diýip ymamyň ýanynda durduň, indi ymam ertir namaz, Agşam namaz, ýassy namaz gaty okyjak bolýar. Ymam şu öwe çykypda Elhamdulilläň elifini çekmeden öňçä sen Sübhanekeden näme okysaň okydyň. Sübhaneke Allahümme we bihamdike ahyryny sen okyp saňa okydyň. Ýok, sen baraň we tebarekesmuke diýdiň ýa we tebare diýdiňmi, ymam Elhamdoda başlady dämi sen nirde bolsaň gat etmeli. Ondan sonra başga bir zat ymamyň yzyndan okymak dogry däl. Düşündirip bildim aýdýan Bu bir mesele. Ikinji mesele boldy, öýle namaz bilen haýsy namazyň gürrüňi? Ol ýaňky häkim gürrüňi. Ikindi namazyň gürrüňi ki, ymam ýuwaşja okaýar. Sen barýarsyň ymama uýarsyň, ymama uýaňda ymam awalky rekatynda bolsaň da, ikinji rekatany belli, üçünji rekatda ol okaýar. Gijä galan bolsaň däl. Awalky rekatynda näme etýärsiň? Şo Sübhanekäni rukudan öňünçä eňilse, eňilmenden öňünçä Sübhanekäni okaýarsyň-da, dige durýarsyň. Başga hiç bir zat ymamyň yzynda, ýagny dik durkaň okymaly däl. O galan Süb Allahu ekber diýýär, sen-de Allahu ekber diýýäň. Sübhan rabbiyel azim diýýäň, sen-de aýtýaň. O Semiallahu limen hamidäni aýtýar, sen Rabbena lekel hamd aýtýaň. Ol seždäň, rukuň tekbirleri, zatlary, ettehiýatu hemmesi öz jaýynda, ýöne galan şu ymamyň yzynda näme okaýarsyň, fakat şony okaýarsyň. Elbetde, ýene bir gürrüň bar ýöne. O-da şi, Araz aýda ymamyň yzyna uýamyzda, şo taýda üç rekat oturyp alyp-da, ymam bilen jemaat okaýarys-da. Şo taýda Humma Rahim ymam Alham surany okyp-da, üçünji rekatda Allahu Ekber diýip durýar, Allahumma iýýäke na'budu Allahumma nesta'inukani, O taýda ymamyň yzynda okymaklyk gerek. Ondan başga zat ymamyň yzynda okylmaýar. Eger yza galan bolsaň namazdan, namazdan yza galdyň bir rekat, iki rekat, gelýäň, uýýaň, durýaň, o Sübhanekeni haçan okymaly? Şol awwalky rekata galaňda şo taýda okymaly. Hawa şeýle. Ahun hadi ýene-de bir sowal. Şu ertin namaz sagat näçä çenli? Onam şuň kazasy sagat näçä çenli? Onu nipdir çend farz sünnet. Indi bir ada ýazypdym, kän düşünmedim. Ezbeski telefon urdu ýazdym. Şu namaz ertin namazy kazasy sagat näçä çenli okyp bolýar şuň garagyny? Indi şu ertin namazyň wagtyny soraýarmy ýa kazasyny soraýar? Hem wagtyny soraýar, hem kazasyny soraýar. Saat. Şu ertir sünneti kaza okymaly däl diýýärler, saat ona çenli okymaly diýipdir, şony bir soraýarlar. Hawa-da, ertir namazyň wagty gün dogýança. O bir şems-i mutahhar bar. Şems-i mutahhar diýip ähli sünneti hafyň dogrulan zady, ähnaf, hanefi mezhebiň dogrulan zady, Şola ýyly onki aý, gündogar haçan, günbatar haçan, öýlän wagty haçan gelýär, ikindin agşam. Hemmesi ýazgylja şonda, şo Şemsi Mutahhary ýaňky internetiňden download edip almaly, osam öz içinde-de bar, şähriň bardyr, Tehrandyr, her ýer bolsa, şähriň bardyr, şony ursaň, dagyga be dagyga ýyly onki aý saňa getirip berýändir. Ehtiýat etseň, ehtiýat etmän bir bäş daga soňrajyk okaýanyň bilen-de ilatyň ehtiýat etmeklik gowy. Bula bir gürrüň, osam Şol ertir namazyň wagty, hop bir wagt bir adam ýanynda sagat ýok bolsun, zat ýok bolsun. Ertir namazyň wagty gün dogýança. Ýagny günüň gündogar bar gündogar. Şu gündogar başladymy, şonda näme bolýar? Ertir namazyň wagty hatam bolýar. Ozam eger bir adam gelse, näme etse, namazyny kaza etse, Hulasy ýatyp galypdyr, haýsy bir ýagdaý orta gelipdir, oňam şol namazyň kazasyny şoň boýnuna almaklyk farz. Namaz kaza aljak bolsaň, zerur, öňçä azan çekmeli. Osam, soňram farzyňy okajak bolanda näme okymaly? Tekbir aýtmaly. Indi galan öýle namaz, ýa-da agşam namaz, ýassy namazyň kaza bolsa, olaň sünnetini almaly diýen gürrüň ýok. Fakat bara hem farzyny okaýarsyň öýlän, ikindiňki şu durşy farz, Ozam agşamyňda farzyny okaýarsyň, ýatsyňda farz bilen üç rekat witr wajybyny okaýarsyň. Galan sünnetleriniň kazasy bar diýen gürrüň ýok. Elbetde, ertir namazyň sünnetiniň gürrüň bar. Pygamber Hudaýam şony gaty tabşyranlygy derekli, mezhep boýunça we-de ertir namaz bizden galsa, öýleden öwünçäk biz kaza aljak bolsak, bu sagat on pon bizde gürrüň ýok. Öýleden öwünçäk biz eger kaza aljak bolsak, näme etýäs? Awala şuny bilmeli we-de, Gün dogandan 20 dagada soňram kaza almaly. Gün dogandan 20 daga soňram, 15, on daga diýen-de bar, ondan bäräk tewafuk etýän-de bar, ehtiýatan Gün dogandan 20 daga soňra kaza alyp başlaýarsyň. Ondan bärde kaza almak dogry däl, ondan bärde eşrak falan namazy okymak dogry däl. Hop. Indi kaza aljak bolýaň, ertir namazyň kaza bolupdyr, öýleden öňünçä kazasyny almaly bolsaň, öýleden öňünçä kazasyny almaly bolýarsyň. Öňünçä azan çekýärsiň, sünnetiňi okaýarsyň. Soňam tekbir aýdýarsyň, farzyňy okaýarsyň. Zerur şeýle. Eger öýleden soňrama galsa, anadan bilen namaza turmapdyrsyň, turaňda-da myman gelipdir, haýsy bir ýagdaý orta gelipdir, namazyň kazasy, ertir namaz öýleden soňrama galypdyr. Ikindine galypdyr, agşama galypdyr-da. Öýleden soňrama galsa, ýene-de şu ertir namazyň sünnetiniň kazasyny almak gowy. Almanyň bilen-de oň yzyndan, boýnuňdan sawulýar diýen. Şo suratynda. Ahun däde, saňa ýalkasyn. Bir muga, bir muga zeň urup, bir muga zeň urup aýtsala men ýende gelerin, bir muga tanyş adam getirýär diýmesinde, maňa zeň urup ýaňky netler tätil, Onam wagt-da bereýin bärki dos oglanlara, sorajagy bar bolsa. Men-ä aýyn şu ýazyşy ýalakda saňa aýdypdy, şu sowallary etdi, soňram özleri görüp bilýärler-dä. Boldy inşallah, boldy. Tamam. Bolýar, ahun aga. Men saňa şuny aýdaýyn, bir muga tanyş adam getirýär diýmesinler-dä. Bolýar, bolýar inşallah. Allah kabul etsin. Bolýar, dubary derhal berip getir ahun aga. Taňry ýalkasyn, Essalamu aleýkum we rahmetullah. Tada musulman doganlarymyzyň biri Mowlewi Sebgatullanyň klipiniň hakynda, bi Muhammetjan ahun Beherkä hakynda şoň hakynda towzih ber diýýär. Musulman doganym oň bir towzih bereňde bermäňde bu bir bu tada tökenjek gürrüňde. Bi Ebu Elias musulman doganymyzda munda ki biz tanyýas. Şu Hudaýyň bendesinden barha şo üçin tagaza edildi. Gürrüň bolsa gel huzury edeýli. Ol ýazypdyr, bu bozupdyr, o beý diýipdir, şeý diýipdir, mundan bize söz çykmaýar. Şu wagt men şuny towzip edip bir zat aýtsam, muň yzynda ala bakyýa maşada. O taýdan o klip bolar, o taýdan o klip bolar. Aga, şu mesaýlaň hakynda kimiň gürrüňi bar bolsa, huzury gelsin inşallah taala. Galanlary hop. Hop musulman doganymyz eger gelebilse. Ýene bir sorag iki şu näçe günlüklerde boldy. Indi bu-da ýaňky bir bilinmeli zadyň biri. Ine kem bir adam bolýar, näme etýär bilýäňmi? Ettehiýatyň ýerine Alham okaýmasy bar. Ýaňy başda bir gürrüň berdim. O näme etýär? Alhamyň ýerine Ettehiýaty okaýar-da. Alhamyň ýerine Ettehiýaty okaýar. Indi bir adam näme etýär? Ettehiýatyň ýerine Alham okaýar. Oty teşehhudyň ýerine Alham okaýar. Onda näme etmeli bolýar? Eger Elhamdülillahi Rabbil alemin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki ýewm şu ýa Maliki ýewm kelime kelime ýewm. Şu kelime ýewmiň ýasyna baran bolsa, onda näme bolýar şol adam sejdeyi sehw etmeli bolýar. Ýagny Alham kamil okypdyr, ol adam haýsy bir ýagdaý orta gelipdir, ýadyna düşýär, näme eder? Ettehiýatyny okaýar, sag tarapa salam berer, iki tarap bar ahyryn şonda sejde eder, ýa oturyp-da namaz tuturdyna, kamil suratynda ýerine ýetirer. Salam aleýkum. Essalamu aleýkum we rahmetullah. We aleýkum esselam we rahmetullah. Sag otyrsyň. Hafyz sahip ýagşymy bar halyň gowy dämi bolanda? Elhamdülillah. Gowudyr, gowumy özüňiz? Ýagşy elhamdülillah. Tany bildiňmi? Ýok, bagşa tany bilmedim. Ismail ahunyň dosty. Sag. Ismail ahun. Ha, şeýlemi? Boldy, boldy. Ha, sen o penşenbe gün geljekdiň, tanşyk berjekdiň. Sen zada geljekdiň, gelibilmediňmi Sapar ahuňka? Sapar ahuňka geldim, men ýene gijeräk geldim dogrusy. Gijeräk geldim. Ha, men he gözledim men. Ha, gowy dämi howanda? Hawa, elhamdülillah, salamat bol. Jan galawdym. Soraň bolsa aýda. Ha, hafsa bir iki däne soalym bardy. Hawa. Bir bir şu şirk diýen zady açyklap ber, bir de bir hakkyl nas diýen bir bir zat bardy, şu mat bilýäňmi? Şon Allah Tagala o dünýede şon bir diýdi, öwül maňa şo geçjek şo diýdi. Hakkyl nasy geçjek, şirke geçjek zady ýok şo diýdi. Şu ikisini açyklap ber maňa. Wede awal kynaýdaýyn Hudaý Taala özi Kuranda innallaha la ýagfiru en ýuşreke bihi we ýagfiru ma dune zalike limen ýeşa diýipdir. Her kim bir adam Hudaý Taala muşrik bolup sataşsa, oňa hiç wagtda geçmek ýok. Ondan başga näme günä bolsa, o geçiljek. Ýöne geçilmesi nähorun geçiljek? Gürrüň ştada bar. Şuny bilýäňmi? Bir adam şu dünýeden muşrik bolup geçse, oňa hiç wagtda bagşyş ýok. Emma bir adam başga günäler bilen geçse, oňa geçmeklik bar. Ýöne geçmekligi porum-porum. Üç forum ertir kyýamat güni datgah bar. Üç forum datgah bar. Biri şiýaňky gürrüň, şirkiň gürrüňi. Hiç wagtda Hudaý Tagala kafyry, muşriki geçmeýär ýagny. Bu bir gürrüň. Ikilenji datgah, datgahe hukukun nas bolýar. Adamlaň haky bar. Bu-da hiç wagtda geç gürrüň ýok. Hudaý Tagala ony geçmeýär. Elbetde, bir zat bar, şo bende, şol bendeki mana oň hulasa hakkun nas şoň boýnuna galypdyr, şoň Sogabyndan näme edilýär? Ol adama berilýär. Sogaby tökenimi alyp alyp, ol adamyň günäsinden şol ýaňky hakkunnas boýnuna galan adamy oňa berilýär. Ýene-de bolmadymy, şol adamy, ýa günäleri derekli, bul adam jähenneme oklanýar. Onça jähennemde ýana, ýana, bişä, bişä, ahyr Allatagala geçjek şony ýöne. Nähili geçjek? Ýanyp, bişirip geçjek ýöne. Bir datgada bar, datga Hakkulla, Allatagalanyň öz haky. Namazyň hakynda kemçilik etdiris, arazaň hakynda, zikriň hakynda, haýsy bir zadyň hakynda Hudaýtagala bilen biziň aramyzdaky gürrüň. O gürrüň Hudaýtagala özi bilýär. Geçse-de geçamaly, goşa-da salynsa bagyşlasa-da bagyşlamaly. Pes onda bolsa Hakkunnas geçjekkä, şirk-de geçiljekkä diýen gürrüň o gapdan o beleýin aýtdym men öňe-de, şirk-de geçiljekkä, Hakkunnas-da geçiljekkä diýen gürrüňi Ol adam aýtşy dogry, ýöne şirki hiç wagtda geçiljek däl. Ýöne hiç wagtda Hudaý seni bagyşlajak däl. Hiç wagtda Hudaý muşriki afu etjek däl ýani. Şer'en Hudaý Taala Kuranda aýtşyna görä, Pygamber hadysynda aýtşyna görä bar ahy, hiç wagtda Hudaý Taala muşriki bagyşlamaýar. Innehu men ýuşrik billah Kuranda gelýär. Her kim Allah Taalaga şirk getirse, Fekad harramallahu aleyhil jenne. Allah Taala şoňa jenneti haram etdi diýýär. Ol hiç wagtda başlanmaýar. Emma ol hakkunnas geçiljekkä gürrüň. Ýöne geçiljekkändigi ebedi geçiljekkä diýdigde, belki näme etjek? Şol adamyň sogabyndan ol ada algyly adama beriljek. Eger ýetse ýetdi. Ýetmese hem muň günäsini oňdan töňkelipde, şol günäsi mukdarça öz günäsi-de üstüne, bula-da şoň üstüne, şula barasyn şurada günäsi jähennemde ýana-ýana Şol dogry imanyň bereketine ahyr inşalla geçjek ýöne. Ýöne bir gürrüň bar şada. Biziň öz türkmen ilimiz düýn şada bir ýaşuly adam bilen kepleşende pahyr 70 da ýaşapdyr, ha sakgal zat-da goýupdyr. Rehim indi şo bendäň bolup oturyşyna men la ilaha illallahdan aýtdym oňa. Om la ilaha illallahdan aýdanda biraz. Gaşyny çytyp, Ahun aga, nätdiň muny, gynaltdyň-da muny diýýär. Biz lä ilähe illallah Muhammed Resulullah gaty umydymyz bar. Oňam häki Hezreti Musa aleýhissalamyň gürrüňini aýtýar-da, ki Musa aleýhissalam Allah teberek we taala ýa Rabbi Allah diýipdir Musa aleýhissalam, maňa bir has zikr ber, başdaky bendelerden has bolsun diýip aýdanda Allah teberek we taala Gul lä ilähe illallah diýipdir diýip. Lä ilähe illallah diýip aýt. Ony ýa Rabbi Allah bile hemme bendeleriň aýtýan zady, maňa has zikr ber diýende, onda ýok sen şuny aýt, ki ýedi gat asman bir ýeri, şu keleme-de bir ýeri, eger tereziň üstüne goýulsa, şu keleme yhlasyna aýdylsa, Şol agyr geljek ýa Musa diýip sözar edilende, oňa ýaşuly diýýär, Biz muny bilýäs, sen muny gynatdyň-da diýdi. Men diýdim, men gynadymak. Hudaý Tagalaň kelamynda, pygamberiň hadysynda şo gep açyklanypdyr. Ki pygamberimiz diýýär-de, Men kale la ilaha illallah muhlisan dehalal jenne. Her kim la ilaha illallany muhlis bolup aýtsa jennete girjek. Kyle we ma ihlasuha ýa Resulallah, muň yhlasy näme diýende, şony haramdan alyp galmaly diýipdir diýýär. Biz onda o däl wagty ki biz la ilahe illallah diýip hakkun nas boýnumyza galsa. Şoňa meňzeş bar ahim, maňa bilmeýän ersi mirasy aýal onuň hakyny iýseň, haýsy bir adamyň nahak ganyny eliň bulaşsa, ýa ýene bir zat bolsa, şular günahany kebire, eger şulardan toba edilmese, şu günahany bi namazy bilen ýaşalsa, we tejabi bilen ýaşalsa, bir endam namaz köýnek geýip, bedenini oňa-muňa kökedip, başdaky erkekleri heýejana getirip bilen ýaşaýşyny ýaşasa, toba etmese, Ulamalar diýýär, şol adamda-da imansyz gitýär diýýär. Onsoň şu günki biziň türkmen ilimiz şo lä ilähe illallah aýdanyny hoş, diýenini hoş, ýadymyzdan çykypdyr, aslynda aýdylmaýar kän bize. Ki pygamberiň wagtynda-da şu lä ilähe illallah diýenler bolupdyr, emma Hudaý Tagala olara näme diýipdir bilýäňmi? Olara munafyk diýipdir ýaly. Onsoň şu taýdan aýtjak bolýanym bar ahym, ýagny ýaňky aýdan gürrüňim bar hakkun nas, Hakgolla, ol şirkiň gürrüňi hakynda gara bagyşlanjak diýleseň, gürrüň imanly adamlaň üstüne. Imanly gitmeklik şert. Imanly sag-aman aşyp bolsa, hulasa biriniň gyýbatyny edipdirsiň, ýene bir ýagdaý bolupdyr, toba etmäpdiris, hulasa Hakgullas boýnumyza galypdyr, şol biziň eden sogaplarymyzdan berlip, eger kem bolsa o günäsini biziň üstüne ýükläp, şo suratynda ahyr biz afu boljak. Emma ulamalar öwrüläp aýtýan kemmi, şo günahany kebire bilen ýaşalsa, kebir näme sakgala syrmaklyk, şu-da günah kebiräň biri, şol adamy ahyrda bi-iman gitmekligiňe sebäp bolýar diýýär Hudaý saklasyn. Hop, ikilenji gürrüň nämäň gürrüňi? Awalky gürrüň, şirkiň gürrüňi, şeýlemi? Hawa. Ikilenji hakyl nasy şu, şony sorapdym-da. Hawa, indi şirkiň gürrüňi-de, şirk diýenleri Allah Tagalanyň zatynda, sypatynda Ybadatynda Hudaý Tagala şerik getirmeklik. Allah Tagala bir zat, Ahad zat, Allahus Samad hiç kime muhtaç däl, lem ýelid dogurmapdyr, we lem ýulad dogrulmapdyr, we lem ýekun lehu kufu onuň manendy ýok. Indi gelip bir adam Allah Tagaladan başga-da bir lem ýelid we lem ýulad bar diýse, wajibul wujud bar diýse, awwaldan bar diýip, muňa Hudaýy her dakyp, oňa Hudaýy şer takyp, Allah Tagala bilen bilelikde başga biri bar diýip aýtsa, Şo Hudaýtagalaň zatynda şerik getiripdir adam. Elbetde Allama ýaňky Molana Fahreddin Razi rahmetullahi aleý Tefsiri Kebirinde onsoň şol haýsy suralygyny ýadyma saljak bolup durun. Galyban Sure Ali Imran şu sura sura ýadyma düşmedi. Şonda diýýär şu wada çenli älem jahanda şeýle bir muşrik ki Hudaý Taala bilen öz mabutlaryny des-deň bolsun ýusawihi fil wujud Şol Hudaýdan des-deň bolsun diýýär. Bu şu wagt çenli dörän zat däl diýýär. Beýle bir zat ýok. Ta belki tamamy muşrikler, Pygamber Hudaý sallallahu aleyhi ve muşrikler, şu wagt hindu muşrikler, budaý muşrikler, olar ki butperestlik etýärler, şolaryň hemmesiniň Allah Tagala etigady bar, öz butlaryna etigatlary bar. Şolaryň hiç haýsy öz butlaryny, zatlaryny Allah Tagala bilen bileje des-deň diýmeýärler. Ýa şol tagsyryň da bar ahim häkisinde. Ýaňky şol munazarasynda-da şo tada men şo gürrüňi şu tagsyra düşündirip bilmedim ki, baba, şu muşrika, muşrikle öz mabutlaryna halyk diýmeýärler. Onda men şo tada sen birçe däne telbiýe bar, muşrikany Mekgäň telbiýesi, kafirleň telbiýe. Telbiýe diýenleri näme? Hom mowseme hejde Mekgäň daşynda lebbeýk Allahumma lebbeýk, lebbeýk la şerike leke lebbeýk, innel hamde wen ni'mete leke wel mulk la şerike lek diýilýär. Şol tefsiri kitabyny jildi sen alyp ber maňa. Şonda men şuny sen terjime edip ber, hemme zat belli bolýar diýdim-dä, bilýäňmi? Ýöne gynansak-da hulasa töwerekden gyk-çyk boldy, o ýan boldy, bu ýan boldy. Men kän beter bar ahym bir tesellutum jeleseden aýryldy bilýäňmi? Ýogsam jeleseden alyp Ine eken şu tefsiri Kabuly. Otam şuň bar ahym. Üçlenji jildinde sepetini bir tapaýyn. Wezipelisi. Telbiye müşrikane Mekke. Tapyp bilmedim bir tadan. O bir jildim ber. Göräýli. Jildi dostum ber. Şaşda goýar. Dur şu tadan men tapýançam. Hop. Näde ştada bolmaly şo? Şeýle ýazyp goýupdym. Hop. Inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Cilt çarmıkta. E, cilt tam cilt 200 miktarı yoktur o. Cilt çarmıkta. Inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Penjinapber. Armandan galmasyn şişini alyp ber. Bar ýok şiş şoň. Bir ýerden zadym bar, ol gün Tahyr bilen münazara edemde-de men eltdim ony şeýläk şu taýdan-da okyp-da berdim. Emma şu wagt Ýasamadym. Aha. Boldy. Ahyrlaryny ýazypdyr. Şol jeldi sede ki. Iner eken bu däl. Muşrikane Mekke. Pygamber wagtynda kafirler muşrikler, eger şu taýda Tahyr şony terjime et, terjime et diýdim, terjime edilmän geçdi. Şony terjime eden bolsa, hemme zat ele gelýärdi. Muşrikane Mekke aýat botlaryny halyk bilýänini bilmeýäni belli bolýar. Iner eken üçünji jelt Tefsiri Kabuli Hanefi mezhebiňki iner eken şu taýda şeý diýýär we Bavujudan ki heme berzaban miguen halyk malik hudast Meger bäzi butanra bi hudaýy, ýagny bi ma'budy sehim migerdanan. Çynanki muşrikany arap hengamy hengam hengamy telbiýe migoftan. Şu muşrikler, Pygamber Hudaýyň wagtynda kafirler, hemme kafirler muny ýaly şuň üstüne näme diýerler olar? Lebbeýk. Lebbeýk diýdigi näme? Ýa Allah, sen näme diýseň men teýýar diýip aýtdygy. Lebbeýk, Allahumma lebbeýk. Ýa Allah, sen näme diýseň biz teýýar. Lebbeýke la şerike lek. Seniň hiç bir şerikiň ýok. Şu sakinçe dogry. Pygamber Hudaýdan şoň yzyny aýtjak bolanlarynda kat, kat diýermiş görä. Mundan aňyrsyny aýtmaň, aýtmaň diýermiş. Emma ol aýdanymyz. Näme diýerler o-da? Nauzbillah. Illa şeriken. Şo muşrikany Mekgäň aýtýan kemşi. Seň bir şerikiň bar, huwe leke. Şo seni üçin temlikuhu. Sen şoň eýesi we ma melek. Ol hiç zadyň eýesi däl diýerlermiş. Bilýäňmi? Onsoň gynansak-da bar ahim tagsyr, Ahmet ahun tagsyrlary şu çaglary dogry mutala etmedik derekli ýok muşrikany Mekge näme diýýär? Olar Alladan başga halyk bilýärler diýýär. Öz mabutlaryny halyk bilýärler diýýär. Halyňki şu muşrikany Mekge pygamber wagtyndaky kafyrlar ýyly onki aýlap Mekgäni tawaf ederlermişikler, la şerike lek seň şerikiň ýok, illa şeriken meger bir şerikiň bar, huwe leke sen üçin, temliku sen şoň eýesi, We ma melek, ola hiç zadyň eýesi däl diýip barahym. O halyk durmy diýmä dursun, malik diýme dursun bilýäňmi? Huwe leke temliku sen şoň eýesi, we ma melek hiç zadyň eýesi däl diýip aýat gatlar barmyş. Gynansak-da, tagsyr olara halyk diýjek bolup ýa bilýärsiň. Onsoň şo dogrusynda gürrüň çaşyrmaýyn. Indi gelse bir adam Allataalanyň ybadatynda Hudaý Tagala şerik getirse, Allataalanyň sypatynda şerik getirse. Sypat diýenleri näme göze? Şu wagt men görmeklik meň bir sypatym. Eşitmeklik meň bir sypatym. Görmek şo suratynda bar, keplemeklik meň bir sypatym. Şo baryp Allah Jelle Jelaluhuň binihaýat sypatlary bar. Şo sypatlaryň içinde nagadar sypat bar, sypaty hassa diýilýär. Ýagny diňe Hudaýda tapylýar. Başga hiç kimde ýok. Şoň biri näme? Semi. Basir bolmaklyk, hemme zady eşidip durmaklyk, her kimiň sesini her ýerden eşidip durmaklyk şu kimiň sypaty? Allah Tagalanyň sypaty. Sen indi gelip şu gapdaldan birini gelip ses suratynda Hudaý Tagala bilen deňelip-de hawa, falanyny çagyranda falan falan bolanda bizi görüp dur, eşidip dur diýen etigat bolsa, şoňa näme diýerler? Şerke be Huda diýerler. Ine alekem elbetde bir elindäki kitapda bar ahim. Bize bir menbe-de ýöne ol musulman dogrulymy kişi etigatda bar, şolaň özlerine görä aýtjak bolýan. 143-nji seffe bu da nälekem Ahmad ahun Kur'an pur tagsyryň bar ahim öz kitabyndan aýdyp bereýin. Nälekem 140-njy sef 43-nji sefesinde näme diýýär o-da? Ve çizira der zat ve mahiyet ve sefat Hudaý Hudaý mutal manendu kabul daşten. Ýagny Hudaý Tagaladan başgany şoň sypatynda Hudaý Tagala ile kabul etmeklige näme diýerler? Şuňa şirk diýip aýtýarlar diýýär bilýäňmi? Ozam şo taýdan görde şular ýeke şuň kun Resul aleýhissalam hazyr nazyr bilýärler. Öwlüýalar hazyr nazyr bilýärler. Daryganda ýöne inkar etýärler bilýäňmi? Ýogsa öz klipi-de bar ahym. Öz klipinde näme diýýär o-da? Şulaň öz klipinde-de bar. Şulaň öz etigatlary-da şeýle. Çünki inkar edendeň men-de pursatdan istifada aýtýan-da bilýäňmi o-da? Klipini kökedeýin. Klipini kökedeýin. Ine kem bir göreýin tapaýyn şony. Ine kem o da. Bir delil tap ki men hazır nazır bileýin. Şu şulary ki şu gün öwliýalar çagyrýarlar, şu wagtda men Hudaýy çagyrýan. Allahdan başga men sygynmaýan gaýypdan. Hoş Hudaý çagyramda Hudaý meni sesini eşidip dur. Hudaý Taala meni görüp dur. Men şu çagyrýan zadyma-da şoň gudraty bar diýýän. Her kim her kim çagyrýar, şoň etigadynda şuňa meňzeş bir zat bolýar. Nagadyr täwil etýär, hulasa perişde ýetirýär bir zat diýýär we-de şulaň öz etigadynda bar zat. Ki näme diýýär bilýäň, ýa Syrajeddin men Şyh Osmandan dadymy eşit diýip aýdamda diýýär, maşynda togalap barýarmy ho diýýär, Allah Taala şoň ruhuny hazyr edipdi diýýär, dadyňy eşitseň ýetişamaly bilýäňmi. Onsoň şu dogratynda bolsa, eger bir adam gelip-de Hudaý Tagalaň şol sypaty hassasy bar-da, ine ki men öz kitabymdan okyp berdim, şeýle dälmi? Şu sypaty hassa Hudaý ýalak her ýerde sesiňi eşidýär, her ýerde hazyr-nazyr diýmeklik, bilýäň, şy, şuňa diýýärler şerki bi Huda. O hem şuňa bar, Hudaý saklasyn bu bir teleke bir akyda. We şuň üstünde Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň Mejmu'atul Fetawasy bar. Şu Mejmu'atul Fetawa üç bölek, Şoňda şu wagt pdf-de Recal ahun gümmetde-de men goýdum kime gerek bolsa, şoň awwalky jildinde 27-nji sefesinde, 28-nji sefesinde şu zatlardan soraýarlar. Öwlüýalar bar, öwlüýalar daşdan çagyrýarlar. Her ýerden, her ýerden sesimi eşidýär diýerler. Bize doga etýär diýilýär. Sen şuň hakynda näme diýýäň diýip, üç forum sorag bar şo dada. Hada rajulun fasidul akyda. Şu bir adam iki öwlüýalar daşdan çagyrypýar. Şuň akydasy fasid. Bel ýokşa aleýhil kufr, muň dinden çykmaklygy mümkin. O näme diýip? Meger näme diýipdir o? Fe inne sema'al ewliýa min ba'idin, öwliýalar ýa falan ýetişe boly, ýa falan ýetişe boly diýip-de, şu hol etigatlar bar ki her ýerden bir sesini eşidýär diýip, leýse bi sabitin diýýär. Bu sabyt zat däl diýýär. Hop sabyt bolmanda näme bolýar? Wel ilmul kulli bi jemi'i juz'iýatihi, Ilmi külli ki hemme ýerden her kim sesini eşitsin, muhtassun lillahi jelle jelaluhu. Bu Allah Tagalaga has zat, bu Allah Tagalanyň has sypatynda gelip öwlüýalarda eşitýär diýip dur, bilýär diýip dur. Şu näme bolýar? Şu şerki bu Huda bolýar. Elbetde bir zat bar. Şo musulman doganymyz la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdir. Biz oňa muşrik diýende ýa başga bir zat diýende, ýöne şu şerki bu Huda we gaty bir ýagny teleke agydaşy. Hol eleken Rahim, şo tada-da Jelse munazarada-da men mana okyp berdim-a. Ustady muhterem mana Abdurrahman ahun Tegin ahun Tagsyr Tananyň şonda-da bar öz ýazan kitabynda. Şular iki öwdeýän gyzlar galaň häkisinde bar ahim şol munazarany haram etdiler näme diýip. Şol eger munazara barylsa şu zatda belli boljakdylar. Bular pygamber ruh gelýär diýip turýarlar. Näme diýip? Şon etigatlary bar. Pygamber ruhy hazyr nazyr diýýärler şular. Öwlüýalaň ruhy hazyr-nazyr diýerler. Men eýdemak öz kitaplarynda bar. Bu dene Ahmet han Kuranpur Tagdyryň kitaby 143-nji sefesinde eýnen ýaňky okyp beren zadym ki Hudaý Tagaladan başga birin marahymet suratynda we çizira der zat we mahiýet we sefady Hudaýy Mutaal manendewi kabul daşten şuňa näme diýerler? Şirk diýip aýtýarlar diýýär. Ozam şo taýdan gynansak-da. Şulaň şi alyp barýan sürgünde ştada bir lagzyşy bar, Allah towfyk bersin şular. Onuň üçin şulaň özi şirki der zat, bu şu wagt üçin edilen zat däl, şirki der syfat bar. Allah Tagalanyň manasyny näme etýärsiň, gelýärsiň, syfaty hassasy bar, hemme her ýerden görüp durmaklyk, her kimiň her sesini eşidip durmaklyk, şular Hudaýdan has syfaty, şolarda sen başga bir mahluga gaýyl bolsaň, haýsy bir täwil bilen, ne? Haýsy bir aý perişdele ýetirse ýetiramaly, ýene bir zat diýip başga bir häk etseň, meger ol bir hadysda gelen bolsa ki pygamberiň öz hakynda öz mübarek gabrynda ýatyka bir salawaty bilen perişde ýetirýär, olaň bir hiç irady ýok, gaýyna galan Hudaý saklasyn, şuny dogry zat diýýär. We bir dewada şirk eder ybadat bolýar. Şirk eder ybadat diýenleri näme? Ybadat bilen külen älem dünýede sen şu wagt her bir işi et benamy ybadat şol üç forumdan daş däl. Ettehiýatu lillahi wessalawatu wettaýibat. Her kim ybadat etsin ýa dili bilen bolýa, wessalawat ýa maly bilen bolýa, wettaýibat başla, wessalawat ýa jisim bilen bolýa, wettaýibat ýa maly bilen bolýa. Şundan başga zat bolanak ýagny. Otam şu malyň bilen ybadat etmekligiň ybadat etmekligiň biri näme diýilýär? Malyň bilen ybadat etmekligiň biri Nezr etmeklik, sadaka bermeklik, bilýäňmi? O sen sen şu felekäň gulajygynda beýle şeýle nezr falan, nezr falan, aga, nezr bir ybadat, nezr ybadat bolsa kim etmeli? Hudaý Tagalaga etmeli, osam sogabyny kime bagyşlasaň bagyşlamaly. Osam Behr Raýykda Babun nezr ellezî ýekau lil amwat diýip bar hem Allama Ibn Nujeým rahmetullah bap açypdyr, Allama Şami rahmetullah da ene şondan nagl edip bap açypdyr, bir am adam bar diýýär-de, Gabryň ýanyna barýar diýip. Otam şo gabryň eýesini diýýär, gygyryp diýýär, şeýle-şeýle, men palan merizim gawuldylasa, palan palan edilasa diýýär, men şondan saňa nezr etýän diýip barýan şo sonda şu ýatan adama nezr etýär-ha. Hudaý tagala nezr eden zady ýok. Şu ýatan adama nezr etýär, onda näme diýýär, şyň eden işi batylun we haramun diýipdir. O nädip batyly haram o? Ýüregi dogry diýýär biziň türkmenimiz. Aý niýeti dogry ahym. Amal edip du, amaly halafy şer bolup du, o tada ýürekden soralmaýar. O tada amal soralýar. Onda şu zat Allama Şami rahmetullahi sarahadan aýtýar, ke şu diýýär, fe innehu nedere li mahlukin diýýär. Şu nezretdi mahluka diýýär. We nedru ibadetun diýýär. Nezrdeki ibadat bolýar. Wal ibadatu la tekun lil mahluk. Ibadat diýýär ki mahluka bolmaýar diýip aýtýar, bilýäňmi? Onsoň şu taýdan şol ettehiýatu lillahi diliň bilen bolýan ibadat, ýalbarmak, sygynmak, çagyrmak, dilemek, Diňe Hudaýa bolmaly. Wessalawat, rüku, sejde diňe Allah Talak bolmaly. Ulamalaryň öňünde şeýle elini gowşuryp durmaklyk, şuňdan ulamalar gürrüň edipdirler, dogry däl diýipdirler. Wettaýybat ybadaty malymyz nezr etýäs, sadaka berýäs, şuň hemmesi Allah Taladan çyn bolmaly, başga hiç kimden çyn bolmaly däl. Sogabyny kime berseň beramaly. Namaz Hudaý üçin oky, sogabyny bagyşla. Sadaka Hudaý üçin et, Kime sogaby, kim üçin, kime bagyşlasaň bagyşlamaly. Otam şu taýdan şu şirki we Huda bilen näsin bir ybadatlaryň ugrunda. Ondan bärde de şirki we Huda bar, elbetde ol adam imandan çykarmaýar. Ajap bir gürrüň boldy bu döwürde. Ne kadar şirkler bar, adamy imandan çykarmaýar. O men şu gürrüň kitabymda getirdim da, bular o al-wal bolup ýerler, näce bolýar, tarap şirk edip imandan çykmaly, we şirku munafin lil imani ijma'an diýip bar, tafsir kitabynda getiripdir. Şirk diýenleri imany ejmaý surany ters. Amallahun diýip aýtýar ki, şirk imandan çykarmaýar. Ozam bilen eken wede ştada-da şony tapyp bilsem bir lehze. Tafsiriň kitabyny Munazyrdan soram ýedinji syrap okyp çykdym. Ýöne bir gezek bar ahim nokte berdar edip çykdym elhamdülillah. Öwräkde öz aýtýan gepleri bilen özleri ikinji açyklap berer inşallah. Bir lehze ýaňky bir gözläýin. Nirde goýdum şony? Şony öz kitaplaryny okyp bereýin. Aýdyber hafyzat, ta ahyr çenli bar. Boldy inşallah bir lehze. Ha, tapdym elhamdülillah. Mümkin etmeli. Şunda düşünişmäni bar ahim, o bir zat bolsa guşa felekler kerkerde diýer. Guşa felekler kerker. Ine kim? Ahmet Ahun Kur'an Purtatynyň öz kitaby. Osam 38-nji sefesinde ştada Şirk diýenleri ila sitteti enwa'in, alty porum bolýar diýipdir. Şirki bi Huda alty porum bolýar diýipdir. Şirki istiglal diýilýär, şirki teb'id diýilýär, şirki takrib diýilýär, şirki taklid diýilýär, şirkül esbab diýilýär, şirkül agraz diýilýär. Hop. Onam näme diýýär ştada wada? Hukmul erbaatul ula. Awalky dört däne şirk gibi ta açyklamasyna jaý ýok. Şirki istiglal bolsun, şirki teb'id bolsun, Şirki taklid bolsun. Şirki taklid bolsun, bu diýä el kufr bil ijma diýä. Muň diýä kafirligine bir adam şu şirkden mubtala bolsa, oňa gürrüň ýok diýä. We hukmu sadis diýipdir. Indi ol we şirkil agraz barda, garazynda şirk getirýä, amalynda riýa etýä, etýän işinde bar Hudaý üçin dä. O şo o da o da şirke bu Hudada. We hukmul as-sadis on altynjy şirk näme bolýar? El ma'siýe min gaýri kufrin bil ijma. Muňa da ulamalaryň ijmasy bar ki günäkärçilik bolýar, ýöne min gaýri kufrin we de bu da şirke bu Huda. Şu şo bir murad eke men şula men kitabym farsy ýazyldy gözüňe döneýin-le farsyny nagada edip düşünşenak bilýäňmi? Farsyny nagada edip düşünşenak inäleke bu gün öz tagsyýrlarynyň öz kitabynda da şu şo ýazyp goýupdyr-a. Emma bu Gurbanguly näme etýär bilýäňmi? Daryň direňi çöllerine inkar etýärler Gurbangulyny. Behse isnady mejazi diýip otada baba sen şu bilen öwülýalar çagyrmaly diýjek bolýan. Ýok, men diýemak diýip. Inälekem öz kitabynda näden seferne gelir diýýän. Inälekem öz kitabynda sarahatyn an göräý. Inälekem şefaatler gyýamet mejaz inälekem 30 seferne getiripdir. 97 seferne getiripdir. 99 seferne getiripdir. Ýene geň zat bar tada bilýäňmi? Inälekem her kim okujak okydyn 134 sefe 139 sefe, 135 sefe, 136 sefe. Näme diýýär bilýäň? Şabat diýýär, kyýamatda bolýar diýýär. Serahatan ýazyşlarda bar ahim. Serahatan ýazyp goýupdyr. Geň galmaly zatdyr ha wagan. Inde Der murda şabat hem eýni hemin jawab sedim mümkinat. Malum nist aýa şabat hal şamil hal ma hahat şod ve eger başat der çe merhele hahat şod aýa ba'd az miqdari azab keşiden hahat şod ýa ne belki ibtidan şefaat ham belli däl ýa-da gürrüň gürrüň niräň gürrüňi? Gürrüň o dünýäň gürrüňi bilýärsiňmi? Bu dünýäň gürrüňi däl ýa. Oşa suratynda da, kitabda da şefaati şişgune ki der ruzy kyýamat kyýamatda alt form şefaat boljak diýýär bilýäň. Mundan ştada ýekan ýekan öz sanapdyr. Otam şo taýdan sözi gysgaldayly. Şirk eder zat şu wagta çenli eden ýok. Şirk eder sypat, ýaňky tagsyda alty bolup taksym getiripdir. Zat sypatynda bolýar, ybadatynda bolýar. Şol zatlara eger biz mubtala bolsak, Hudaý saklasyn mana imanly gitmekligimiz ýagny gaty çetin ýaty. Elbetde şirk eder, ýagny agraz barda amalynda şirk etýär. Pygamberimiz her kim göz üçin namaz okaýsa bar hem şirk diýipdir. Göz üçin sadaka berse şirk diýipdir. Şonda bärde bir seri şirkler bolýar, bir şirk bolýar aňyrda adam külli mana hem kafir aýlandyrýar, bir seri şirkler bolýar bärde bir täwil bolýar. Ol amala şirk diýilýär, ýöne oňa tarapa muşrik diýip aýtmaklyk dogry däl. Hop, başga aýtjak gürrüň barmy? Ýok, salamat bol jazakumullah. Bolýar inşallah. Ismail ahuna salam diý. Bolýar, assalamu alaykum we rahmetullah. Bolar inşallah. Aleyküm selam. Bolýar. Öň hurusura hapsa. Boldy inşallah boldy. Öň hurusura indi. Ura ura hurusura. Vurdum inşallah. Assalamu alaykum. Han oglan men live otayım. Ha. Diliňe gelmedik zatdan tutgy ýok. Hawa-da, diliňe gelmese, diliňe gelip-de gulagyň eşitmese, oňa höküm ýok. Bolýar inşallah, bolýar. Usman doganymyz sorag sorapdy, size-de peýda bolar. Biri içinden kepleýär-de, Gasam men palanyny eşekge. Ýa Hudaý saklasyn, gasam içýär, aýalyny içinden talak berýär, bilýäňmi? Diline alsa-da, gulagy eşitmese, etibar ýok musulman doganlar. Allah goraýsyn, o jüre gürrüňden gaty göwrämiz çekmeli-la ýöne. Hop musulman doganyň birini getireýli. Tadan men sorag gözläýin. Hop Ali Rızajan, Sebgatullah sahabyň kynýan gürrüň boldy. Bu tada musulman doganlaryň biri gawy sorag sorapdyr. Hawa. Kiraat Hafs we Asim bar. Iki däne kiraatyň üstünde Ähli sünnet wal jemaatyň şol awwaldan bir has adamlar Hafs rahmetullahi aleý Kuranyň gyraatynda ummat yslamda ähli sünnetde bir at çykaran adam. We Hazreti Asim rahmetullahi aleý de bir has bir at çykaran adam. Ol täzelikde men öten agşam ýaňky ol Heýderi diýen bir zahyrym bir şygaň ahuny gelipdi barahym ýaňky Kuranyň ýaňky barahym päksinden, nahwyndan, sarfyndan bir zadyndan irad almaklygy şunuň ulkan ýalňyşyşy. Şuny bilmeýänler ki Kuran ber mebnaýy sarfy nahwy emruzi nazyl bolugsyz. Kuran Allah Taala indiripdir. Belki sarfy nahwy nirden çykarypdyrlar? Kuranyň bir şey gabahat desturyndan sarfy nahwy çykarypdyrlar musulman doganlar. Düşündirip bilýärmi? Otam şu taýdan bu sarfy nahwy emruzi bilen mana Kuran içindäki haýsy bir kaida jur gelmän bilen Kuran Bu zamanyň sarfy-nahwynyň düzgünine görä inisi belki nagadar hazarlar şony düzüpdirler bärden ki bar şu Kurany zady erebini düşünmeklikden çüri. Şu taýdan şu iki däne karaat iki ortada bar. Şol ähli sünnet we jemaatyň şol aňyrdan arka arka bolup da gelýän adamlar şu. Tada musulman doganymyz bir zat sorapdyr. Kofr bar, tagut bar. Kuranda femen yekfur bit-taguti we yu'min billah faqad istemseke bil urwatil wuthqa la infisama laha wallahu semi'un alim. Aýatul Kürsiň yzyndaky aýat bilýäňmi? Allah tebarek we taala we men yekfur bit-tagut. Tagut diýip näme diýýär? Tagut diýip haýsy bir zady ki Hudaý bilen pygambere ters bolsa. Ters tebliğ edilip duran bolsa, ters ýöredilip duran bolsa, terk hulasa şoňa rawaç berlip duran bolsa, şoňa tagut diýýär. Indi şu tagut çe şahs bolsun, çe şoňa meňzeş bara hem döwlet bolsun, çe şoňa görä başga bir millet bolsun, çe şoňa görä başga bir hizb bolsun, şolara yslam taýdan näme diýilýär? Tagut diýilýär. Onsoň musulmançylykda Allah teberek we taala la ilaha illallah diýdiripdir bize. La ilahe ýok elahi, laýygy ybadaty, laýygy etaati, illallah Allahdan başga. Şu Allah Taaladan başga bize laýygy ybadat bolmaýşy ýalak, hakykatynda laýygy etaat-da ýok. Pygamberimiz diýen nesihat çünki Hudaý tarapdan gelen gelenseň diýen nesihat. Ene-atamyzyň diýen nesihat çünki Hudaý tarap pygamberiň şerigatyň ma höküm başla Hudaý bilen pygamber aýtsa etmeklige. Onsoň we la ilahe ýok laýygy ybadat etaati Illallah Allahdan başga. Şu Allah Taalanyň aýdanyna ters her bir hökümet bolsun, parh etmeýär. Her bir döwlet bolsun, her bir hizb bolsun, her bir mejmue bolsun, her bir adam bolsun, her bir jemaat bolsun şoňa näme diýilýär? Tagut diýilýär. Onsoň Kuranda Allah teberek we taala gaýym tutgy diýipdir. Gaýym tutgy imanda, lam fisame leha. Oňa hiç üzülmek çözülmeklik ýok. Näme şu öňçä femen yekfur bit tagut diýýär. Şu taguta kofr etse, taguty kabul etmese, taguty inkar etse, ýa näme, şerigatyň tersine gelip berenleri, tersine ýörtjek bolup berenleri, ol adam şony inkar etse, hamana ekerdin gurdurýar, jaz gurdurýar, ýene bir zat etýär, arak içdirýär, haýsy bir zat. Öňünçäk musulmançylyga dogurdyrjak bolsaň, femen ýekfur bit tagut. Şerigata ters bolup duran zatlary inkar etmeli, kabul etmeli-dä, araňy açmaly, Katdy meşig belli etmeli, çyzyň belli etmeli. Ondan soňra we yu'min billah, Allaha mu'min bolsa, Allah Taala näme diýýär? Faqad istemseke bil urwatil wuthqa, şu gaýym tutgyny tutan adam lam fisama leh, hiç wagt oňa üzüljekkä, wallahu semiun alim, Allah Taala şenewa we agah ki kim kufr edipdir, kim kufry kabul edipdir. Oňa şu kepbar ahim biziň öz Sen üçüňe oturyp asyp ýaňy namaz okaýdykda şeýdem şeýdip durýarsyň, näme we nahla'u raha etjek. We netruku terk etjek kimi men ýefjürk ýa Allah her kim saňa ters bolsa. Her kimiki Hudaýa ters şoňa tagut diýilýär. Şo Hudaýa tersi biz näme etmeli? Inkar etmeli, kabul etmeli-dä. Şonda Hudaý Tagala gaýyn tutgy diýýär. Osam şony etmesek näme bolýar? Şony etmesek Hudaý Tagala kabul etmeýär agaja. Şu wagt biziň öz dostlugymyzda şeýledi şeýle. Şu wagt hamana sen bilen bir dost bolsa, Şo seň duşmanyň bilen dost bolsa. Ta zamaniki sen şo duşmanyňdan şol adam aýrylmasa, sen hiç wagtda şo bilen dostluk etmersiň. Dost bolup beren-de bolsaň, duşmanyň bilen arada dostluk etse, bilen günüň üzersiň musulman dogan. Onsoň şo täze biziň musulmançylygymyzda şeýle ki, Hudaýyň dostlary bilen dost bolmaly, Hudaýyň duşmanlary bilen duşman bolmaly. Şerigata görä bolmaly, bilýäňmi? Hadysda gelýär-de, Men a'ta lillah. Her kim Hudaý üçin berýär. We mena'a lillah. Hudaý üçin beren. We men ahabba lillah. Hudaý üçin gowurýar. We abgada lillah. Hudaý üçin teleke görýär. Ha, fakat istekmeli iman. Şol adam öz imany kemala ýetirmeklige ugruna düşen adam diýipdir. Onsoň şo taýdan inşallah taala biz öz musulmançylygymyzda taatymyz az bolsa bolsun, ybadatymyz az bolsa bolsun, Zikrimiz az bolsa bolsun, kyraatymyz az bolsa bolsun, ýöne musulman dogan dostçulykda öwünçäk Hudaý Tagalaň ters diýen zatlaryna gewräni çekmeli, ozam Hudaýa ýapyşmaly. Ýogsam Hudaý Tebarek Tagala şeýle bir imany kabul etmeýär. Mundaý diýen bolsa name diýip baramaýdy. Hudaý Tagalaň aýdanyny kamyl kabul. Hudaý sen ters diýenden ters bilýär. Haýsy bir günäkär bolsaň, bir zat bolsaň, ol adamçylykda bolýar. Toba edip deme, jobran etmek gerek. Emma şo zatda bilen ugurdaş bolup, aý, halka görä bolubermelidir, halyga ters, ile görä bolubermelidir, dine ters, şolaň tagutlygyna hiç bir şek ýok musulman dogan. Hop, tana musulman dogany getirjek bolýan men bolmandy. Näme ekenem. Hop. Tadan men bir ýazgylary gözläýin, näme sorag bar. Jazakumullah Mahmutjan. Hop. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Musulmanlaryň sesim barýarmy? Sesim barýarmy? Waleýkim. Waleýkim assalam. Sagman otyrsyňmy? Sesim barýarmy? Hop, öde. Aýdaga sen, sözüň aýdaga. Aýda soraň. Gelmese gerek boldy. O de musulman dogan biraz sorapdyr. Şunu aýdaýyn belki musulman dogan ganymat bolar. Witr wajyp namazyň niýeti näpal diýipdir. Biziň bärde musulman doganlarymyz bar, ýalňyşyp niýet kyldym niýet kyldym okadym. Ýassy namazyň üç rekat witr wajybyň niýeti bar bilýäňmi? Şo dogry däl. Şoň witr wajyp namaz ýassy namazdan öz jüdägäne bir namaz. Şo taýda şoň kazasyny almaly diýilýär. Onda şo da niýet kyldym okyryn men üç rekat witr wajyp namazyny. Alnym Käbä, ýüzüm gybla, Gullugym Taňryga halysa lillahi taala Allahu ekber diýip başla suratynda uýmaly. Eger ehýanan üç rekat witr wajyby azat aýda ymamyň yzynda okuysak uýdum şu hazyr ymama diýipde onda näme etmeli? Niýet etmeli ýani. Hop musulman dogan men saňa huruç gurdum. Şon gelmekden gyn boldy beter. Hop başga bir musulman doganma alada deýin. Näme ekenem. Hop göreýin. Taze men ýazgylara baraýyn. Taze musulman hon bir zat sorapdyr. Awwal kelasy tefsir ýokdy. Onda bedgat bolmaýar diýipdir. Onda sen musulman dogalan bolýar. Geçenki zetim men şonuň biraz gürrüň berdim ýa bermedim. Bedgat diýenleri näme? Bedgat diýenleri ma uhdise ol bir zat ki döredilipdir. Näme döredilipdir? Ala hilafil hakkil mutalakka an Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Pygamber Hudaýyň tertibine ters bir zat döredilipdir bilýäňmi? Oň kelasy tefsir sahabalaryň arasynda bar, tabiýleriň arasynda bar. Oňki bir kelas tefsir goýulsyn, bu zatda bedgat bilen aslan hiç bir senhiýeti ýok musulman. Hop, musulman dogan gelbilmän. Ýok Gafurjan, seňkini heniz tapyp bilmedik. Başga sorag görünip duran zat ýok. Utubajyňkyny aýtdyk. Hepsiňkini aýtdyk. Kopamkyny aýtdyk. Muny aýtdyk. Näme ýok. Başga zat ýok. Bir göreyim Müslüman dogum gelip bilýän. Elbetde şu günde bir sorag boldy. O jogabynyň ýarysyny men tapyp bilmedim. Assalamu aleýkum. Salam aleýkum. Wa aleýkum salam. Sagman Salam aleýkum. Wa aleýkum salam. Ýagşy alaka. Şükür elhamdülillah ustad gowmy ýagşymy? Gowy elhamdülillah. Kabul bolsun. Näme musulman doganym? Aýda soragyň bolsa. Ustad şu belenguda şonuň hokmy näme? Meselem hammamda oturypdyr. Birisi meselem gidip şu Kurany bara okulanda heýwere ehtiram kän goýmaly diýdi Kurana bilýän. Emma jumga güni bara jumgany bildirjek bolup dänikin mesela diýen gowy diýen biri hammamda oturypdyr diýen. Menä Seň sesiň-ä dogry gelmedi. Sesiň dogry gelmedi ýöne Hulasy gelen zatdan düşünen zadym şi, musulman doganlar bilen jan. Teswiriň gat boldy birläse. Hop. Sesim barýamy şu wagt? Elan geldi. Aýt göräýin. Menden şu jumalaryna Hawa. Belenguden Kuran goýýarlar. Belengu mesjitden. Ýek saat manda bir jumga Kuran goýýarlar. Menden biri deşigiň içinde oturypdyr, biri hammamyň içinde oturypdyr. Şu diýen dogrumy diýen şu Belenguden Kurany goýmak, Kuranyň ehtiramy beter känmi diýen. We-de Kuranyň ehtiramy barlygynda hiç bir şek ýok. Ýöne awwala Şol jymmygyny guran zat goýulýa, nagadar ýerde şol gaty goýulýa. Beter bir iýmen sesi bolup, hemsaýly ýatjak ba, turjak ba, ýene bir zat etjek ba, şolara muzahmet ijat etýän bolsa, ynjyýanla bolsa, äslen dogry däl. Şol sen şo metjitde-de namaz okyp durkaň, Gapdalynda biri Kuran gaty okyp seň namazyňa muzahym bolsa, şoň Kuran okymaklygynyň özi bir günäkärçilik. Awwal başdan şu jyňmagyny goýýarlar-a, şony dykgat etmeli ki, guş-haraş bolmasyn, ezýet, azar bolmasyn töweregine. Şuňa habardar bolmaly ikilenjende. Ezýet azarsy goýsa, ol Kuran okylanda, ýene bir zat okylanda, Kurany deşşuýda ýene bir zatda okymaklyk dogry däl. Eşdanyň bilen munda bir günäkärçilik ýok. Neme sesiň teswiriň gaty wesl bolýar ussat. Meselem bir deşigiň içinde oturypdyr diýende Kuranam Hop, musulman dogan wede, men seni çykardym, şol men sesim saňa barana. Ýa men jogap berdim, soram sen maňa ahyn muny gulak asanda bolar. Sadaja gürrüň ýöne wede. Kurany okymak, zikretmek deşşüýde, hammamda, haramda. Eşdanyň bilen, gulaň bilen munda bir günäkärçilik ýok. Hem seňki jogap eder, iniň haram bolsa, o-da saňa wajyp bolup dur, Kuran okymaklyk dogry däl. Emma biri Kuran okaýan bilen, zat bilen eşdeňde munda bir aýp ýok. Hop, bir göreýli, sorag barmy başga? Ýa bir gije bolar etme boljak. Hop. Sada başga hak ýok. Näme ekenem, başy bolup duran sorag görünmeýär. Näme ekenem, hop. Hop, musulman doganlarym. Bu gije başga bir görüp duran sorag ýok. Ondan bu gije bolar edägin inşallah. Näce? Allah Taala kabul etsin. Göreýin başga da tadan hem bir gelip duran adam şu wagt ýok. Hop, bu gije nesip şu boldy. Allah Taala kabul etsin. Felen. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.